Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 28 ýyllyk hemde halkara beýtaraplyk güni münasibetli çäreler ýurdumyzyň aýratyn hukuk derejesine eýe bolan arkadaş şäherine da buýsunç duýgular bilen bellendi. Ýerden täze Döwrewap şäheriniň baş waýdak meýdançasyna watanymyzyň mukaddes duýguny belende gallanmak dawarat geçirli. Döwlet senamynyň owazasyna mukaddes duýgumyz baýdak sötenine belende gallanlanan soňra bu ýerde dawarat nazar çykyş etdiler. Olar bugünkü ajaýyp sene bilen bu ýere ýygnananlary mehirli gutlap, ýurdumyzyň beýtaraplygynyň ähmeti barada durup geçmek bilen Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň ýürüt resmi namalary arkaly berkidilen bu syýasy hukuk derejesiniň häzirki döwürde ören zerurdygyny noktadylar. Bellenşi ýaly Türkmenistanyň beýtaraplygyna giň netijeli halkara hyzmatdaşlygyň bar bolan meseleleri we gapmagarçylyklary, parahatçylykly syýasy diplomatik serişdiler arkaly gepleşikleriň başyna gadalışdyrmaga we çözmäge oňun täsir etmeň şerti ýokmy nagaralýar. Şeýlede çykyşlarda gahrman arkadamyzyň ýoly goýan möhüm işleriniň häzirki döwürde arkadaly gahrman serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilmegi netijesinde şol işleriň asylly ýolgulary öwrülip türkmen beýtaraplygynyň özeni düzýänini, oň düýp manysini bolsa asudalygy, parahatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüşi öpüş etmekden ibaratlygy bellenip, beýtaraplyk derejesine esaslanýan parahatçylyk, söýjülik, hoşnetlik, goňşulyk syýasatynyň ýurdumyzda, Sewitde we bütün dünýäde giňden wagt edilmegine zerur ähmet berilýäni noktaly. Ajaýyp bayramçylyk münasibetli dawranyň dowamyna medeniýet işgärläriniň we sungy dysatlarynyň çykyşlaryna giň orun berildi. Aýdym saly çykyşlarda gahrman arkadamyzyň saýatynda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna ulusuşlar gazanyp belin sepketleri ýetýän watanymyzyň şöhratly ýollary, halkymyzyň milli liderlerimiziň töwregine mäkam jebisi, hoşnetlik we dost sognyk baky bir taraplygymyzyň eşetleri belin teňde wasp edildi.